Salam hormat müşterilerimiz. Karoçum yadınıza düşýän bolsa 2 ay mundan biz konkurs geçiripdik. Haýsy vilayetden açmamyzy isleýän bolsaňyz kommentariyada belläňýärmizde şonu iň köp like alan mar vilayetimiz birinji ýer boldy. Gutlaýan mardak müşteriler. Ikinji ýer alan bolsa Aşgabat şäherindäki bizmeýin etrawy, bizmeýin müşterilerimiz sizem gutlaýan. Ýöne men bizmeýine toçka açyp bilemok. Şondan bize dastavka bar ya bizmeýine hemme ýerine 5 manat dastavkamyz. Ýöne şo bizmeýin müşterilerimize ýüzüni güldürmek üçin bir şekil alana içi etli soşunca bir hepdelep ýanyň 2 sany etli işlekli sowgatlar ýa. Liboy bizmeýine ýasman salyk diýdi, aktaş ayak, tomatny, gres 40 ýyllyk, ondan 48 bizmeýin 48 bizmeýin jemaat bizmeýin krug tekstilli Aktepe çassydy. Karoçum şu bizmeýine değişil rayon bar bolsa, şul işleklimiz 55 manda 3 tane var ya, bir hepdelep. Anany bizmeýin müşterilerimiz like ýatdan çykarman hemmäňizden ikinji ýeriňizden gutlaýan 24-26 ekran dakaldan araşýar.